Aman seni gowy görýän. Diýseň aşyk, özüň aşyk men seň. Nu. Nirede bolsaňam jaň et. Ýaňky nomera. 861 80 80 56 24. Вот такая новая урна. Все как положено, кокарда, погоны, лампасы. Häzir bize kalýançy oňaryp berýär. Ene şu struhçika. Sag spasibo kalýan agramednyý jana. Bärde wiski miski säki. Wiski miski men ýöne alkogol içemok. Içemok men. Men goýdum goýdum zatda şu heleýim içýär how ýadadym uje gije gündiz içip ýatyr. Şoň üçin wse normalny bude oglanlar. Galanyny görüşeris. Sultan Alparslan, bak şöyle söyleyin de sana aýdaýyn da diňle. Men orada agzalyk çykarmadym. Her welaýatyň tanadyk bildik şiweleri olarak ben azjyk azjyk kısaça e, video çekdim orada. Şiweleri olarak. Her welaýatyň özüniň şiwesi bar. Dogry. Ine bizde de ärsarlar var Lebapda da. E, Lebaplar hemmesi Wasyuk yrynitni ol Gürlänok. E, şiweler olarak. Daşozlarda da özbekler yok. Var özbekler. Yani hem Türkmen, Ersarı, Yom, her işte, tayfası var. Lebap, Ahal, Mar, aynı Balkan. Ha, yani ben sadece tanıdık bir şivelerim olarak ben videonun başında olmuş mu olmamış mı diye videonun başında söyledim. Yani biraz mantıklı bir kafanızı çalıştırıp yorum yazın tamam mı yazsanız orada. Yani biraz kellen işlet tamam mı? Akmak mako düdün. Kendimde normal kamera çekiyorum. Filtresiz, hiçbir şeysi yok. Murdumda sivirce. Şurada da bir bir tane sivirce çıkıyor. Kamyon geliyor aman koyayım. Hava çok sıcak ya. Of. Öf. Yanıyorum. Yanıyorum. Çok tatlısın, güzelsin, şekerçi mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürçü mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürçü mi baban senin? He? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ne? Ne dedin? Bu yeni izleyin. Uyumasını alıp He? Nerede? Bana değil mi yol bunu? Ya ne bırak. Biz de kirledi. Kadime düştü ya. Sonra man. Selam aleyküm. Sana uğrattım o. Dostlarym, bir gyzy tanasyň gelýämi, bir gyzy gowy görüp ýörsüň, şoň öň nähilek gezenini bilesiň gelýämi? Şuny ýadyňyzdan çykarmaň, gyzlar bir öýde ýaşasa-da, bir bir ýerden çörek iýse-de, şonda-da azajyk aralarynda biri-birine göripçiligi bolýandyr. Jora bolsun, näme bolsun, postoýanno biri-birini gysganýar. Şoň üçin şo gowy görýän gyzyň jorasynyň ýanyna şo gowy görýän gyzyň öw hiç kim bile söýüşmändir zat diý, jorasy hemme zady aýdyp berer saňa. Sen näme üçin Owganda ýaşýorsyň öz iliňde ýaşa şoň üçin gorkak diýýäler. Şumy aýtjak sözüň ýa başgada galdymy birazy ýazmadyklaryňam barmy? Dostum diňle. You understand me ýagny sen maňa düşünýomyň? Meň türkmen dilime düşünýosyň dämi? Düşünmeseň başga şekilde düşündireýin saňa. Biz Afganda bir kişi däl, ýüz kişi däl, müň kişi däl, 100 müň kişi däl, 4 million türkmen bar Afganistanda. Siziň bar Türkmenistandaky türkmeniňizem 4 milliondan köp däldir. 6 million nüfusyňyz bar diýip gögele ýazylyp gelýär. Oňam içinde beluç bar, üzbek bar, kyrgyz bar, kazak bar, rus bar, pars bar. Gidibiňde Türkmenistanda agtaryp görüberiň özleňiz. Men bärde hiç kimi kiçimsäm ýok. Hemmämiz bir dogan türkmen bolsak. Sag boluň. Ýadadym o seret men başga bir şäherden gelýän. Men başga bir şäherden gelýän şuny görmek üçin şu öýden makiýaž çalyp çykýança 2 sagat. Men gelýänçä men ýarym sagatda gelýän başga şäherden. Bu makiýaž çalyp çykýança 2 sagat häzir bir gelsin ýetişmez seret. Men men Lapdydan gelýän. Ýarym sagatda sen 2 sagatdan näme çykyp bileňok? Işim bar. Näme işiň bar? Temizlik, bulaşyklar. Men şondan bir saatda sen ýarym bir 2 saatla makiýaž çalýaň. Tikçiligin gap bor. Gapyryp goýuň. Tikçokçiler gutdagaylan sygyr bar ama. Vay jinni. Taşaklaryň tuxumlaryň bolsa beriyle qovurib yeymiz. Şuny maňa ýazgan adam. Dogry, köp zatyny dogry ýazypsaň, saňa gep ýok, sen bir çete ötüp dur, saňa hesap demeymen. Lekin Karima maňa köpünçe gelip Marydan adamlary gelip negativ ýazyp giterler. Ey palanyňy Marylara ber, palan etsin. Men öçürip taşyma. Sizler думать etese bu bala korkady, korkak bu. Nu, Hudaga şükür, men bir Hudadan korkama. Ikinjiden, elhamdülillah musulmanman. Üçünjiden baga, men özbek özüme bekmende, ýadyňdan çykarmaňlar. Neçe öçürip taşman bilesem, потому что Maryda zolotoy bagalar bar. Birge oturyp birge turgan bagalarym, bir dasturxandan duz yegan bagalarym bar. Ertəyin bir gün şular aytmasın, videolarını görüp durup. Eldar, bizlərdən o yamanlıq görmədin. Doğru bir iki Maranı çumoları sana yazıpdılar, lekin bizə bax talkoy bagalar. Bizlərdən o yamanlıq görmədin deyib aytmasın da. Mən Marılara yazğan negativına cavab verməyim əndə. Unutmanglar. Nu, слава Богу, Xudağa şükür. Özbek özümə bek mən.